Türkmen hökümetiniň izine getiren ýokary ösüş sanlaryna garamazdan Türkmenistanda ençeme ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň ilata ýetirýän ýeti täsirleri 2024-nji ýylda hem saklanyp galdy. Döwlet dukanlarynda ýeňillikli bahadan satylýan esasy azyk önümleriniň görnüşiniň hasta çäklendirilmegi we bazarlarda haritlaryň gymmatlamagy netijesinde ilatyň agla we böle üçin günübirin ulanylýan azyk önümleriniň üpçünçüligi uly da boldy. Bu aralykda üstümizdäki ýylyň dowamında ilat arasynda raýat işçiňligi we raýdaşlygy artyp, açyk pikir alışmalar ýygjamlaşdy. 2024-nji ýylyň ilkinji günleri häkimetleriň käbir hyzmatlaryň narhyny 100 götürme çenli gymmatlatmagy bilen başlandy. Türkmenistanlylar 1-nji ýanwardan başlap 1 kub metr suwuň bahasynyň 50 teňeden 1 manada gymmatlandygyny bilip galdylar. Mundan başga da täze ýyl bayramçylygynyň öňü sirasynda döredilen emeli azyk bolçulugy, köpdürlüligi we arzançylygy 2024-nji ýylyň 1-nji hepdesiniň ahyryna çenli hem saklanmady. Bir näçe günüň dowamında haritlar bahasy ýene 30 götürme çenli gymmatlady. Döwlet dukanlarynda ilata ýeňillikli bahadan satylýan unyň gytçylygynyň arasynda fevral aýynda Türkmenistanyň hökümeti buğdoýyň we paltanyň döwlet satyn alyş narhlaryny 2024-nji ýylyň hasylyndan başlap değişiklikde 2,5 we 3,5 esse ýokurlandyrdy. Munyň ýyzy süre döwlet dukanlarynda ýeňillikli bahadan satylýan unyň we çöregiň bahasy hem gymmatlady. 1 kilogramy 1 manat bolan un 3,5-4,5 manat aralygynda satylyp başlandy. Fevralda Türkmenistanda künjaranyň we kepeňiň döwlet bahasy hem değişiklikde 5 we 6 esse gymmatlady. Bu ýagdaý kepeň we künjaranyň erkin söwdadaky bahalarynyň hem ýokurlanmagyna getirdi. Şu ýylyň dowamında bolan esasy gymmatlamalaryň iki sansy ulug sürüjilerine değişli boldy. Mart aýynda uluglary ada geçirmek 260 manatdan 960 manada, gurutluk barlagy 300 manatdan 600 manada gymmatlady. Sebäbi düşündirilmedi. 2024-nji ýylyň dowamında döwlet dukanlarynda esasan hem unyň, çöregiň we günewakar ýagynyň gytçylygy ýiti duyuldy. 27-nji sentýabrda bellenýän garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasynda bazarlarda we hususy söwda nokatlarynda 17 manatdan bahalanan günewakar ýagynyň 1 litriniň bahasy birden 30 manada ýokurlandy. Şondan soň häkimetler döwlet dukanlarynda we käbir söwda nokatlarynda günewakar ýagynyň satywyny çäkli möçörde 18 manatdan seyrek ýoly goýup başlady. Bu ýagdaý ýag nowatlarynda ilatyň näýeleliginiň artmagyna getirdi. Oktyabr aýynda döwlet dukanlaryna paýlanýan çöregiň sany hem 30 götürüm azaldyldy. Ozal bir döwlet dukanyna her günde 100 çörek paýlanan bolsa, indi 70 çörek paýlanyp başlandy. Bu ýagdaý çörek nowatyndaky adamlaryň arasynda dartgynlygyň artmagyna hem getirdi. Üstümizdäki ýylda ýurdun bankomatlarynyň kadaly işlemezligi we olardan nagd puluň tapdyrmazlygy bilen bagly bökdünçlükler hem saklanyp galdy. Käbir raýatlar pul nagdlaşdyrmak üçin 300 kilometr töwereg ýol aşyp beýleki şäherdir etraplara gitmeli boldular. Energiýa serişdelerine baý Türkmenistanda ilat, gaz, suw we elektrik üpçünçülükleriniň kesilmegi bilen ýylyň dowamında ençeme gezek ýüzbeýiz boldy. Munyň bilen bir wagtda häkimetler ykdysady kynçylyklaryň arasynda hojalyk hyzmatlarynyň töleglerini wagtynda geçirip bilmeýän raýatlardan tölegleri almak işlerine polisiýany çekdi. 2024-nji ýylyň dowamında ýurtda ýanyç gytçylygy hem ýitileşdi. Beketlerde emele gelýän awtolog nowatlary bir näçe sagatlap dowam etdi. Sürüjilere çäkli möçörde ýanyç guýulyp berildi. Azyk gymmatçylygynyň we gytçylygynyň şeýlede durmuş şertleriniň agyrlaşmagynyň arasynda ýurtda sadaka soramaga ýa-da dilekçilik etmäge şeýlede zivil dörmäge mejbur bolýan çagalar, garrylar we ýaş çagaly eneler hem göz görtele köpeldi. Aşgabatyň häkimetleri zivil gutularyny tiz-tizden arasalamayan telekeçilere jerime salyp zivil dörýän raýatlara garşy görüşdi. Munyň bilen bir wagtda dukanlarda azyk önümleriniň we öýlerde, howlularda goşlaryň ogurlanmagy, ulaglaryň talanmagy bilen bagly ýagdaýlar hem ençeme gezek ýüze çykdy. Yerli synçylar ogurluk hadisalarynyň geriminiň neşekeşlik döwründäki derejelere çykmagyndan howatyr edýändiklerini aýtdylar. Ykdysady kynçylyklaryň we gymmatçylygyň arasynda daşary ýurtlara gidýän türkmenistanlylaryň sany hem
göz görteli köpeldi. Habarçylarymyz içeri işler edaralarında işini taşlamağa, daşary ýurtlara çykmağa umtylýan işgärleriň hem köpelendigini habar berdiler. Russiýanyň we Türkiýanyň Aşgabatdaky elçihanalarynyň öňünde wiza almak isleýän raýatlaryň uly nobatlary emele geldi. Bu aralykda ýurdun migrasiýa edaralarynda biometrik pasport almak isleýän raýatlaryň nobatlary birinji gedek tas 2 ýyla çenli uzady. Häkimetleriň daşary ýurtlara barýan türkmenistanlary uçara goý bermezligi bilen bagly ýagdaýlar hem ençeme gedek ýüze çykdy. Türkmen häkimetleri ykdysady krizisiň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýärler. Munyň bilen bir wagtda Türkmen hökümeti ýylyň başyndan aýagyna çenli geçiren hökümet maslahatlarynda adatçy bolşýaly ýyzly ýokary ösüş sanlaryny getirdi. Şu ýylyň ýanwar-noýabr aýlarynda alınıp barlan işleriň jemlerine bagyşlanyp 6 dekabrda geçirilen hökümet maslahatynda beýlekler bilen bir hatarda ýurdun ykdysadyetini durnukly östürmek babatda görülen toplumlaryň çäreleriň netijesinde jem içerki önümün 6,13 götürüm artandygy mälim edildi. Ýöne häkimetler inflasiýanyň derejesi, ykdysady kynçylyklar we onuň ilaty ýetirýän täsirleri barada kelam agyz söz aýtmady. Bu aralykda üstümizdäki ýylyň dowamında ilat arasynda raýat işçiligi we raýdaşlygy artyp, açyk pikir alışmalar ýygjamlaşdy. Hususanda sosial ulgamlaryň türkmen dilli ulanjylarynyň arasynda Türkmenistanyň prezidentine açaçan ýüzlenýän durmuş ykdysady meseleler barada açyk pikirleri gozgaýan raýatlar göz görteli köpeldi. Bu tendensiýanyň arasynda häkimetler bu raýatlar bilen öňkü tejribelerden tapawutlykda mülakatly düşündürüş işlerini geçirdiler. Yerli tinçler Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň öz arzyny dile getirýän raýatlara repressiýa gorkusy bilen däldi, mülakatly we düşünüşmäge çalyşmak bilen jogap berip başlandygyny aýtdylar.